Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar. Hemmäňiziň bilişiňiz ýaly 2002-nji ýylyň 25-nji noýabrynda Sanjar wakasy bolup geçdi. Ondan bäri tas 20 ýyl geçse-de şol waka gatnaşan döwlet tarapyndan jenaýatkär hökmünde görkezlen adamlaryň ıkwallary barada bugünkü gün hiç hili maglumat ýok. Ölümi, dirimi, näsagmy, näme boldy, näme çetdi, nerede saklanylýar? Hiç hili maglumat yok. Hosarlar bilen hat alışmak, görüşmek ya da telefon arkalı görleşmek mümkinçiliklerden dolu kesilen. Olary Diri Görkesin kampaniýasynyň bir näçe gezek eden talaby da Türkmenistan hökümeti tarapyndan bugünkü güne çelli jogapsyz gelýär. Türkmenistan hökümeti resmi ýagdaýda şo hakda ya beýanat ya hasabat hiç hili maglumat berenak. Yekece bir gezek Amerika'da Kolumbiya Üniversitetinde 2007-nji ýylyň 24-nji sentýabrynda şol döwürke Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowdan Şeýhmuradowyň Berdiýewiň ykwaly barada näme maglumat berip bilersiňiz diýip soralanda men entek ýaş prezident, men ekonomika tarapdan döwletiň ösmegine üns berýän, ýöne men umyd etýän olar diridirler, ýani bolup biler. Mümkin, yani anık, takik, keskitli maglumat berenak, inanmasanız, şol video özüňizem seredip bilersiniz. 2007-nji ýylyň 24-nji sentýabrynda bolup geçen waka. Насчет того, что вы сказали, жив или не жив заключенный, я этот на вопрос вам сказал, что я молодой пока президент, этим вопросом я не занимаюсь благосостоянием своего народа, но я уверен, что они живы. Спасибо. Görüşüňize ýaly bu video näme diýmek? Ýagny Türkmenistan hökümetiniň eden etdilikleriniň, bu supucurluklarynyň üstüne yalan perde bilen örtmek diýmek mana gelýär. Ýagny öz hakykatda, öz ýurdunda bolup geçýän wakalary dünýä jemgyýetinden, dünýä guramalarynyň gizlemek üçin edilen tagalla. Biz şol Sanjar wakasyna tutsak edilenler barada birazrak maglumat siziň dikkatyňyza ýetireli. Aslında yüzlerçe adam şol wakanyň esasyna tutsak edildi. Hatta hiç hili gatnaşman durup, ýöne türkmençilikde salamu aleykum, ýagny ara gatnaşygy bar bolup, şol adamlar bilen hiç hili şol waka gatnaşmadyk adamlarym hatta basyldy. Hiç hili günäsiz ýagdaýda. Gelin diňleň şolar hakda, şolaryň ıkwallary hakda soň gepleşigimiz dowam ederiz. Sanjar wakasynyň netijesinde türmede dereksiz iten siyasi tutsallaryň biri Rahimov Serdar Seyitmuradowiçdir. Ol 1951-nji ýylda Lebap welaýatynyň Hojambaz etrapynda doğulan, döwlet tarapyndan ikrar edilmedik Türkmenistanyň Kommunistik Partiýasynyň baş tutany. 1998-nji ýyla çenli iki raýatlyk statusunda bolýar. Ýani bir wagtyň özünde Russiýa Federasiýasynyň we Türkmenistanyň raýaty bolýar. Wezipesi boýunça taryhy ilymlarynyň kandidaty. 2002-nji ýylyň noýabr aýynyň soňlarynda polisiýa gullugy tarapyndan tutsak edilýär. Uzak wagt geçmezden ýangadan eýam bu gezek Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk gullugy tarapyndan tutsak edilýär. 2003-nji ýylyň 18-nji ýanwarynda sud edilýär ve 25 yıl türme. Emlağı hükümet hayrına geçirmeli diýilip karar edilýär. Suddan soň hiç hili maglumat yok. Russiýanyň Kommunistik Partiýasynyň agzalary Serdar Rahimowa amisiýa berilmegi talap edilýän ýüzlenme. Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasynyň adatdan daşary we dolu ıhtiýarly ilçesi Halnazar Agahanowyň ýörüte komisiýa talaba ünüs berjegini habar berdi. Birleşen Milletler Kuramasının siyasi tutsaklar ve dereksiz itenler hakta işçi toparı. Serdar Rahimov hakta dolu maglumatlar talap edilýär. Ol talap bugüne çenli jogapsyz galýar. Sanjar wakasynyň netijesinde siyasi tutsaklaryň biri Halyýew Tagandowy Halyýewçdir. Ol 1939-njy ýylda Balkan welaýatynda doğulan Türkmenistanyň mejlisiniň deputaty we ozalky spiker filozofiýasynyň
Olamlar doktory 1992-nji ýyly we 1999-njy ýyllar arasynda Türkmenistanyň Ýustissiýa ministri şol bir wagtda özüniň içeri işleri we habar meseleleri boýunça Türkmenistanyň prezidentiniň maslahatçysy bolup işleýär. 2002-nji ýylyň awgust aýynda Türkmen opposisiýonary bilen gatnaşygynyň barlygyny anyklamadan Prezident Niýazow wezipesinden aýrýar. Resmi habarda sağlyk ýadygy sebäpli maglumatlar berilýär. 2002-nji ýylyň 9-njy dekabrynda hökümet agdarşygyna gatnaşyjy günä bilen aýyplanyp tutsak edilýär. 2002-nji ýylyň 18-nji dekabrynda Türkmenistanyň milli telewizionyasynda Taýlandyrdy Halifow töwe diýen videosyny görkezýärler. Edil şol güni özünden Olamlar doktory, profesor we meclisiň deputaty derejelerinden aýrylýar. Gazetin karary bilen 20 ýyl adatlykdan mahrum edildi. Dol anyklanmadyk maglumatlara görä, takmiren 2003-nji ýylyň 2006-njy ýyl arasynda ýok bolan mümkin Taýlandyrdy Halifow hakynda hiç gil habary ýok. Türkmenistanyň türmelerine direksiz ýetkilen sanawyny bilýär. Sancar vakasının neticesinde siyasi tutsakların biri Gündoğdu Yazgelli Potayevich'tir. 1956 yılın 31'inde Daşoğuz velayetinde doğulan, karışsızlık yıllarından ozal ve sonra ulu vazipelerde işlen. 1994 yılda Türkmenistan'ın prezident aparatının halkara katnaşıklar meseleleri boyunca cevapkar sekreter olup işleyer. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň baş maslahatçysy bolup işleýär. 1997-nji ýylda Daşoğuz welaýatynyň häkimi wezipesine işleýär. 2000-nji ýylda işinden göýberen düýplü kemçilikler üçin işten boşaldylýar. 2002-nji ýylyň noýabr aýynda tutsak edilýär. Döwlet agdarşyklygyna gatnaşyjy diýip günahkarlanýar. İl arasındaki görünümlere esaslansak, türmede ölenliği hakkında aydılýar. Emma ölen gününü türlü ayda ve yılla deyip görkezilýär. Hatta cesedi yakınlarla kavuşurlu diyen görünümler hem bollu. Tutsak edilenden son bugün eçenli Gündoğdu Yazgelli hakta doğulu kanaatlandırıcı malumat yok. Ikbalı ne belli kıynansak da. Sancar vakası neticesinde türmede direksiz ýetlerin biri Beknazarov Begenç Amandurdiýewiçdir. 1969-njy ýylda Aşgabat şäherinde doğulan, 1990-njy ýylda Kiýew şäherindäki Frunze adyndaky harby mektebi gutaryp, işini Türkmenistanda dowam etdirýär. Ol ozalky Gyzlarbat, häzirki Serdar şäherinde ýerleşen motor atlılar harby bölümünde serkerdäniň kömekçisi bolup işleýär. Sancar vakasından soň 27-nji noýabrda gözlek ılgan edilýär. Takmiren 2,5 ýyl tutulman Aşgabat şäherinde gizlenip gezýär. 2005-nji ýylyň may aýynda tutulýar. Türkmenistan Kaziyet tarapyndan ömürlük azatlıktan mahrum etmeli cezası verilýär. Şol bir wagtyň özünde harby bölümünde işlen, döwrü bile işleşen tanışlary hem günahsızlığa garamazdan dürlü görünüşlü cinayetler yönelip onları hem türme atýarlar. Beknazarov Begenç türme basılandan soň onun garı ejesi ve kakasına döwlet tarapyndan ilginç basışlar edilýär. Bir neçe gezek fiziki gınamalar bilen sorgu edilýär. Bu hadisalar İsrail döwletiniň Daşary işler ministri hat üstü bilen Türkmenistan hökümetine yüzlenenden soň pes edilýär. Beknazarov Begençiň ejesi kakasy we Jeren atly aýal dogany Aşgabat şäherinden Mary welaýatyna paýtagtda yaşamaslyk şerti bilen sürgün edilýär. Häzirki wagtda çelli Beknazarov Begençiň ykbaly barada maglumat ýok. Hossarlary bilen görüşmek, hat alışmak düýbünden gatagan ýagdaýda saklanyp gelýär.
2010 yılda Begencin kakası Amandurdu Ağa oğul hakkında hiç hili haber eşitmen vefat ediyer. Sancar vakasına gatnaşıcı hükmünde tutsal edilenlerin biri de Yazmuradov Özmurad. Ol 1946 yılda Halaç etrafının Çoxbetdə obasında doğuluyar. 1971 yılda Türkmen Devlet Üniversitesi'nin filologiya bölümünü tamamlap 20 yıla kolay jurnalist olup işleyer. SSR dövründe çap edilen Oktyabr Yalkımı gazetinde jurnalist olup işleyer. SSR'in Jurnalistler Soyuzu'nun azası bolyar. Takminan 1991 yıllarda işine geçer. Aman Kekilov adındaki muallimçilik uçuşesinin direktörünün oku işleri boyunca orunbasarı bolup işleyer. Sancar vakasına gatnaşıcı günahsı bilen ayıplanıp 2002 yılın sonlarında tutsaq edilyer. Türkmenistan'ın kaziyeti tarafından 19 yıl azatlıktan mahrum edilyer. Dolu anıklanmadık malumatlara göre 2004 yılın 3. Aprelinde aradan çıkar deyip çak edilyer. 2021 yılda tutsallık muhletinin kutarandığına seyretmezden Yazmuradov Özmurad'dan hiç ili malumat yok. Bugün içeride Türkmenistan'ın türmelerinde dereksiz itenlerin sağnavında duruyor. Hormatly vatandaşlar, şu tema boyunca deňeşdirmek maksadı bilen sizin ünsünüzü bir video çekmek isteýäris. Seyredin, ondan sonra devam ederiz. Однажды ночью мы проснулись от жутких криков. А на следующее утро узнали от мужчин, работавших в зондеркоманде, что накануне газа не хватило, и детей кинули в печи живыми. Yankı gören videomuz hakkında biraz düşündürüş vereyim. 1946 yılda Nürnberg prosesinden alınan video, yani Birkenau Asminsim konslagerinde diri kalan şayadın veren görkezmesi. Näme diyer? Rus dilinde olan son käbir vatandaşlarımız düşünmezliği mümkün. Aytalap geçeyin. Yankı ayalmaşkalı näme diyer? Bir gün gecede akşam 2-3 töweregi ayılganç sesleri işittik diye. Son ertir konslagerde işleyen, o plen düşen, yesir düşen erkek adamlardan soradık. Akşamki ayılganç sesler nämedi? Gaz getirmenlik için, adamları zehirlemek için siklon B. Şol gaz yokluğu sebepli çağaları 3, 4, 5, 6 yaşındaki çağaları gaz yokluğu sebepli yanıp duran pece dirliğine taşladılar diye. Hava. Hatta şu derecede gözünüze getirin, yanıp duran oda çağağını atmak. Hatta şu derecede cinayetkarların türmede nähili ýagdaýda saklanylýanlygy hakynda maglumat soralanda maglumat berilip duruldy. Saglyk ýagdaý nähili, o nämişetdi, haýsy türmede saklanýar maglumat berilip duruldy. Emma Türkmenistanda gynansak da yok. Şoňa mümkinçilik yok. Siyasi tutsaklara. Ana tapawdy dünya yüzünde adamzada karşı cinayetçi diýip görkezlen adamların hukuky hatta beýikde görkezilýär. Bizim Türkmenistanda seyredende. Hormatly vatandaşlar, bugünlükçe sizin dikkatinize yetirecek habarlarımız şulardan ibaret. Gelecekte hökmany suratda bu tema tegişli ýene de videolar koyarız. Üns vereniniz için köp sağ olun.